Salam hormatly vatandaşlar, здравствуйте, dorogие turkmenistanцы. Bütün Türkmenistan boyunca geçen yağış yağmurlardan soň sel alyp gidipdir. Olary tapy bilmän gaty ullukan kynçylyk görüpdir adamlar. Bizim çeşmelerimizin aýdyşyna görä bu bäçden ýanky tapylypdyr dedi. Birden şu adysyn tapana. Haramda milli pidir ogly serda atacak şu halkın aladasından şu derece daktygyny bildirdi. Haramda milli pidir. Serdar saçak. Bu bolup gören zatlar näme? Bu halktan sizin näme algyňyz bar? Beýtirip näme kiçeldip ýördüň welaýetlerden gelen adamlar? Ahallana wara, adynyň namasyny wara, itin gurunyň aşagyna dykdym sen. Bulonlara öldürülerini öldürdüm. Basabilerini bassan. Eýlerek bolonlara mara 5 manat puldan satyn alýan. Özüne el çarptırıp diyorsun.